Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun zähmet ruhsady tamamlanandan soň ilkinji iş gününi hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus bilen video aragatnaşyk boýunça duş geçirdi. Zähmet ruhsady tamamlanandan soň ilkinji iş gününde hormatly prezidentimiz bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus bilen sanly video aragatnaşyk boýunça duş geçirdi. Bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň ýol başçysy hormatly prezidentimiz bilen mehirli salamlaşyp, Türkmenistanyň hemde bütün dünýä saglyk guraş guramasynyň arasynda gurulýan köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň üstünlikli ösürilýänini bellemek bilen hormatly prezidentimize söz berdi. Sizin âli hezretiniz, hormatly baş direktor Jenap Tedros Ghebreyesus, men sizin kardeşinize salam bilen ýüzlenýär. İlkülen hem şu duş guramak baradaky başlangyç üçin hem size minnetdarlyk bildirýär. Bu duş ýarky döwürde biziň hem hyzmatdaşlygyň bilen bagly. Men her oýunçy pikir alşmak hem de adamlaryň saglygyny goramykda has möhüm meseleler aral maslahatlaşmak üçin gowy mümkinçilik köpüne garaýar. Türkmenistan özüniň bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň alalarynyň bar 28 ýylyň dowamynda milli saglyk goraş ulgamyny bu ulgamy garaşlary kesitlen esas goýjy halkary resminamalaryna laýyk getirmek. Lukmançylykda halkara kadrlaryny ulanmak, dürli keselleri bejermek. Olaryň oňuny almak goýsam köp işler amala aşyrdy. Netijede 25 ýyl mundan olan ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasy kabul edildi. Şoň esasynda bolsa saglyk goraş lukmançylyk kömürni her bir raýat el ýeterli etmäge gönükdirilýän düýünden täze nuskasy döredildi. Menem şu ýylyň 14 aprelinde size iýeren hatymda bu urda Türkmenistanyň ýeten sepetleri netijeli halkara hyzmatdaşy barada jikmejik hem habar berdim. Ýokunç ýokunç däl kefeler soraşdy we olaryň öňüni almakda biziň döwletimiň ýeten ýokary derejeden tasdikleýän halkara giňişliginde aqrar edilen resminamalar hem munyň anyk netijesi. Ýa-da bütün adamlar täze aklymyň howp koronavirüs ýokunçynyň pandemiýa bilen ýüz boldy. Bu döwürde özümiň çärek asyryň dowamyna toplan 10 tejribemde daýanyp COVID-19 ýokunçynyň ýaýranmagyna garşy görüşmek ugruna toplumlaryň çäreleri gördük. Türkmenistan bu urda amalaşylan çärelerini dünýä jemgyýetçiligiň alyp barýan işlerini dogry laýyk getirip halkara taýdanlaryny koronavirusga garşy görüşde birleşdirmäge gönükdirilýän bir näçe mühim başlangyçlar bilen çykyş etdi. Hususan almy diplomasiýa boýunça hyzmatdaşy iş ýeňleşdirmegi, alim lukmanlaryň, bilermenleriň we bilim beýleki orda şogullanyň hünärmenleriň ýygyderli pikir alşmak üçin hem ähli zerurem şertleri düretmegi teklif etdi. Bir başlanıcının esasy maksady hünärmenleriň täze görnüşi koronavirusyň gelip çykyşyny beýme ýokunçyň düredýän keselleriň hem ýüze çykyşyny şeýlem şol keselleri bejermek we olaryň öňüni almak usullaryny düýp öwrenmäge gönükdirilýän köp taraply gatnaşyklaryny ýola goýmakdan ibaret. Bir şu beýleki ugulary boýunça bütün dünýä saglyk goraş guramasy ählen beýleki gyzyklanýan taraplar bilen bilelikde iş hem alyp barmaga da taýýar. Şol bir wagtda biz Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarının soňky aýlardaky ýüzlenmelerine we çağrışlaryna hem de siziň hem başlangyçlaryňyza hormat bilen garaýar. Hem şoňdan bagda bu urda ýurdumyzda ene şu ýylyň may, iýul hem aýlaryna uly işler edildi. Ýagny mysal üçin 22-nji
Mayda Türkmenistan'ın gitiyor konuşuyor kesele karşı tayarlığını üpsün etmen hem meyinlaması devlet derecesinde tasdiklandı. Bu meyinlamada yokunç keseller anıklamak, becermek hem onların önüne almak koyunca yürü olan maddi tehniken binyadı. Bundan belirlikte berkitmek koyunca anık çareler belirlendi. Sonradan bağlılıkta biz teada karantin hem merkezlerinin kuruluşuna eriştik. O hem onları durmuşta ulanmak için hem tavsırdık. İti yokunca mekdeş keselin alamatları olan adamları becermeye niyetlep ayrarı lukmansılık hem idarın iş uğrunu ütköttü. Yukarıda kalan meylem esasında zirur olan dirman eser işlerleri bu hem lukmansılık enzamları hem satın alınıyor. Şunun birlikte yurdumuzda hazırki vakitte ilati ehlumumi dispanser hem gödevçülüğünün geçirmek işi anlıp varlar. Şeylem adamların kesele durnukluluk yağdayını yokulanırmak koyunca değerli çareler görülüyor. Ne melim Morşiyali Türkmenistan sizin hem teada görünüşü koronavirüse karşı görüştü. Teknolojiyaların iletleri hem olmak için esas olup duruyan yani CTAP platformasını döretmek barada hem teklifimizi ollap çıkış etti. Biz hem bir platforma COVID-19 yokuncunun gelip çıkışını açık aydın açıp korkutmak, klinik hem sinakların ehlem neticelerini çap etmek, almışların malumatlarına adaletli paylanmak ve hem yeterli edilmek için mümkünlük hükmünde hem garayar. Hemen yukarıda pandemiye karşı görüşte devletten gönlünü alıp baranımı işlerle bağlı halkara hem başlanışlarını durmuşa geçirmeye Türkmenistan'ın katlaşmanın kavramın misallarını getirdi. Yani biz bu hem işlere bununla belirti hem iş için katlaşır. Hürmetli Cenab Baş Direktör. Hem yurtların hem halkara kurumların birlikte alıp barayan işi hem onun neticelerini veriyor. Sonra bir Katar'da da. Henüz COVID-19 yokuncuna hem değişti köp sani meseleler hem aydın bolmalı. Hem şunun esasında da biz hem öz tekliflerimizi veriyor. Yani birinciden. Teada görünüşü yokuncunun hem yüze çıkmanın sebeplerini Yadra sen doğru hem çözülmedik mesele bolupdur yani. Meselenin üstünde kâr dünyanın hem köp yurtlarının alimler işler. Hakikatten de yarki vakti umuman koronavirüsün yüze çıkmanın hem sebeplerini asıp korkayan bir neşe düyüklü hem almışlar var. Bu olsa giyinden yaylayan keseller becermen hem doğru usullarını ketkitlemeye hem köp bağıtta yardım veriyor. Şununla birlikte bir yokuncun hem yayraman mümkün olan yollarını öğrenmek hem işi devam eder. Mızar için sonku devirde köp sanlı hünermenler hava damza yoluyla virüsün yayramanın sebeplerinin bir diyen fikre geliyorlar. Bunu hem Türkmen alim lukmanların, ekologların, olmayan belki budokların hem vekillerin bağırlar hem görkülüyor. Şol bir vakit. Teada koronavirüsün ütke yaptırmayı, teada hem görünüşlerin dürümen hem mühim mesele bolmağına bağlı. Sonra hem bağlıkta bir iyi giderli. Almayı işler alıp barmayın maksada layık hata veriyor. Bu olsa bize yok onun hem çılsıramla gelip çıksını, onun hayatiyetini çalt ütkötmek hem okuyumunu doğru asıp korkuyan malumat almağın mümkünçülük verir. Bizim fikrimiz ise şeyle işi neticeli geçirmek maksadı olan bütün dünya sağlık uğraş kurumunun koronavirüsün genomunu uğramak koyunca yürütü maksatnamasını tayarlama gerek. İkinciden COVID-19 yokucu sebepli keselerin hem yüze çıkman görünüşleri hem çılsırımlı mesele bolup duruyor. Ne hazırki vakta
Olaryň alamatlaryň esaslaryny bize ma'lum hem demaliş ýollarynyň keserleriniň agyrlyk hem derejesi kesgitlerini. Emma täze görnüşi bu ýokunç netijesine döreýän keserleriň hakyky ýüze çykma barada belli bir pikir ýok. Biziň sebätimizde çal ýaýraýan gelip çykşy näwel bolan öýkün tawuklama keseli muhim misal bolup biler. Bu keseli täze koronavirus döredýär diýip pikir bar. Ýöne şunu bilen hem birlikde şeýle öýkün tawuklamasyna megdeş aýra tiňlik barlykhanada düýüpli terjerlerinde döwrewap lukmançylyk tehnologiýalaryny hem şo sanda kompýuter tomografiýasyny ulanmaň hem netijesinde alınan hakyky maglumatlar jikme-jik öwrenilini hem ýüze çykarylýar. Men ören ýakyn wagtda bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň howrunandyryna bu keseli dogry anyklamak üçin ilkinji nowatda ýiti öýkün sowuklama keseline duçar bolan döwletler hem taýlalaryny birleşdirmek hem zerurdygyny ananýar. Biz bütün dünýä hem Saglyk Goraş Guramasynyň Ýewropa sebäti boýunça bürosynyň öýkün sowuklama keseline garşy görüşmek boýunça sebätden usulyny döretmek barada hem oýlanmagy teklip edýär. Üçüncüden täze döreýän ýokunç keseler bejermek, olaryň öňünalmaň, usullaryny kämleşdirmek öýränen mühim wazipe bolup durýar. Elbetde bir wazipany netijeleme ýerine ýetirmek. Hem täze mikroorganizmlaryň gelip çykyşyna, olaryň döredýän keseleriň ýüze hem çykyşynyň görnüşlerine değişi ýokurda alanan meselelerin hem çözülüşün netijeleri bilen gündönüňi bagly. Biz değişi ýokunç hem keseler bejermek. Bir ýany mundan beýlekde kämleşdirmekde bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň gollawyna da bil baglýar. Şoňlan baglykda bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň düýümine ýiti ýokunç keseler bejeriş we olaryň öňünalyş hem usuly merkezini döretmek hem meselesini seyretmek maksada laýyk hasaplanylýar. Ýokurda beýan edilerden oral men häzirki döwürde adamlara täsiri lukmançylyk kömegini bermäge, olaryň netijeli bejelmegine, insan ömürlerini halat etmäge hem gönükdirler, ýokurda görkezler we beýleki değişi wazipeleri çözmek üçin bilelikdäki taýlarlary birleşdirmek hem gerek diýip hasap edýär. Bu wazipeleri hem ýerine ýetirmek o bizim borcumuz. Umumy jogapkärçimiz hem bolup durýar. Biz bu asly işte bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň hemme taraplaryny hem gollawyny ýendirýär hem bil baglýar. Köp sag bolun. Bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň ýol başdy hormatly prezidentimize mazmunly çykyşy hemde teklipleri üçin hoşalyk bildirip, döwlet başçylygymyzyň işläp taýýarlan milli saglyk goraşylygyny kämilleşdirmek strategiýasyna hemde türkmen tarapynyň gyzyklanma bildirýän ägli hyzmatdaşlar bilen işin gatnaşyklary amala aşyrmaga bolan islegine ýokary baha berdi. Şunun bilen baglanykda dünýäde täze ýokunç keseliniň peýda bolan ilkinji günlerinden başlap, onuň Türkmenistanyň çägine aralaşmagynyň öňüne almak boýunça anyk çäreleriň görülendigini bellädi. Ilat edilýän lukmançylyk kömegini mundan meýlekde kämilleşdirmek bilen birlikde, häzirki zaman türkmen jemgyýetinde tagdan durmuş ýörgelerini durmuşa geçirmek, aýratynda ýaşlaryň arasynda beden terbiýany we sporty wagt etmek üçin ähli şertler düredilýär. Şunun bilen baglanykda bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň ýol başdy. Ýurtda hormatly prezidentiň ýol başlygyna tagdan durmuş ýörgeleriniň beden terbiýe sport şäherleriniň giýinden ýaýwanlandyrylmagy, Türkmenistanyň adam we onuň saglygy barada kaladanyň ilkinji derejede durýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr diýip aýtdy. Şeýleke bolu ýakynda bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň bilermenler toparynyň Türkmenistanyna bolup, ýöňler şäherleri babatda amala aşylýan işler bilen ýerine tanşanlyklaryny hemde geçirilýän giňgirimli işleriň oňy netijelerini bilýänliklerini aýtdy. Duşuň başynda bütün dünýä Saglyk Goraşym Guramasynyň ýol başdy. Hormatly prezidentimiziň öňe süren teklipleriniň wajypdygyny aýdyp,
olaryň umumy adamzat beýikli meseleler bilen baglanşyklydygyny belledi. Şeýlekem ol döwlet başlarymyzyň öňe süren teklipleriniň bütün dünýä Taglyk Goraş Guramasynyň hünärmenler tarapyndan içgin öwrenilip, bu gorlarda Türkmenistan bilen birlikde iş alyp barmagy taýýardygyny aýtdy. Fanly video aragatnaş arkaly geçirilen duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we bütün dünýä Taglyk Goraş Guramasynyň ýol başdy. Koronavirus pandemiýasy bilen baglykda dünýä ýüzünde emeli gelen ýagdaýy nazara almak bilen ýiti ýokunç ketellerin ýaýramagyna garşy görüşmekde tagallary birleşdirmäge hemme taraplaryň taýýarlygy beýan etdiler. Soňra hormatly prezidentimiz göni video aragatnaşyga Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriýedowy hemde Taglyk Goraş we Derman Senagaty ministri Aman Nepetowy çagyrdy. Video maslahatyň barşynda bütün dünýä Taglyk Goraş Guramasynyň ýol başly bilen geçirilen duşukda öňe sürilen wezipeler, olary ýerine ýetirmek ugurlaryny kesgitlemek bilen baglanşyk meselelere ören jogapkärçilikli we almy esasda çemleşmegiň ugurlaryna garaldy. Video maslahata gatnaşçylar häzirki wagtda amala aşylan işler hemde ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek ugruna durmuşa geçirilen maksatnama bilen şäherler barada gatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda insan saglygynyň döwletimiziň baş baýragy bolup durýanyny belledi. Häzirki döwürde taglyk döwlet maksatnamasynyň wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmek, halkymyzyň taglyk derejesini üpçün etmek bu ulgamyň öňünde durýan esasy wezipelerdigine ünsçekdi. Hormatly prezidentimiz bütün dünýä Taglyk Goraş Guramasynyň ýol başly bilen geçirilen duşukdan gelip çykan wezipeleriň öz wagtyny we ýokary hilli ýerine getirilmeligini belläp, ýurdumyzyň halkara düzümler bilen ýola goýan gatnaşyklarynyň netijeli häýaty eý bolmagy we orada bar bolan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi häzirki döwrüň wajyp meselesine ünsçekdi. Hemde bu wagtda anyk taşyklar berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz häzirki döwrüň taraplaryndan uguralyp, degişli düzümler bilen birlikde toplumlaryň işleriň amala aşyrylmalygyny we durmuşa geçirilýän şäherleriň oňyn netije bermek ugruna zerur tagallalaryň edilmeligini belledi. Hormatly prezidentimiz bütün dünýä Taglyk Goraş Guramasynyň ýol başly bilen geçirilen duşuň barşynda Türkmenistan tarapyndan öňe sürilen teklipleriň doly gollanylanyny belläp, bu ýurda degişli düzümler bilen taýdaşykly işleri ýola goýmagy taşyrdy. Hormatly prezidentimiz Hyzbustanna almy diplomatiýa ugrı boýunça hyzmatdaşlygy işleňleşdirmegi, alim lukmanlaryň, bilermenleriň we bilimiň beýleki ugurdaş ugurlarynyň hünärmenleriniň ýygyderli pikir alşmak üçin ähli zerur şertleri döretmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz görülen şäherleriň möhümdigini bellemek bilen geljekde de awraýly halkara guramalarynyň maslahatlaryna eýermegi hemde bilelikdäki taslamalaryň we maksatnamalaryň çäklaryny bütün dünýä Taglyk Goraş Guramasy bilen işin hyzmatdaşlygy dowam etmegi taşyrdy. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutdaw bilen tanış edýäs onu şeýledilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanguly Merkulewич, sizi Gurban maýram bilen gutlaýan. Goý beýik bir bar size bagyt, şatlyk we awadançylyk eçilsin. Armen Sarkisyan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Ýurdumyzyň dokma toplumlary häzirki döwürde mehriban arkadamyzyň taýsy taýlary bilen kämil dokma önümlerini öňürmekde halkara ülüňlerine laýyklykda netijeli işler amala aşyrýarlar. Bu işler ýurdumyzyň welaýatlaryna gurulyp ulanmagy berilen dokma toplumlaryny da guramaçylyklarny parlýar. Özüniň ýokary hilli önümler bilen meşhurlyk gadanyň şeýle kärhanlaryň biri Lewap welaýatynyň Seydi şäherindäki paýta egirji toplumydyr. Watanmyzyň çar günjüne ýokary tehnologik kärhanalaryň gurulyp ulanmagy berilmegi, şeýle gaýtadan işleýän senagat etgalaryna köp görnüşli hemem hili boýunça dünýä ýüzüne raýat gelýän beýatlaşyk köpli önümleriň işlenip çykarylmagynyň gün saýyn artdyrylmagy gowunurjydyr. Döwrewap enjamlar bilen üçinedilip häzirki döwürde ýokary hili önümler bilen watanmyzyň kuwatyny artyrmaklyga munasip goşant goşan kärhanalaryň biri Lewap welaýatynyň Seydi şäherindäki paýta egirji fabrikadyr. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gurulyp ulanmagy berilen häzirki zaman kärhanalaryň biri bolan bu kärhana içeriki hemme daşarky bazarda uly islegden peýdalanýan ýokary hili naq ýüpürlerini öňürmekle niýetlenenler. Kärhanada Germaniýa, Italiýa, Şwitsariýa hemem Türkiýe döwletlerini öňürleni daraýjy, egirji, işlenip çykarylan ýüplügi zerur derejede çygylandyrjak hemem gaplaýjy döwrewap enjamlar öňçüdilen bölümleriň bir näçesi hereket edýär. Fabrikda alınıp barlayan işleň ählisini kompýuterler arkaly gözüçülük edilýär.
Häzirki wagtda bu ýerde ýaşlaryň uly topary zähmet çekip işleri 3 iş çarşygyna alınıp barlýar. Dokmaçylygyň tutanýarly zähmeti bilen bu ýerde ýurdumyzyň dokma toplumlary hem daşary ýurt sargyçylar tarapyndan ýokary ýetegen peýdalanýan ýokary hili nak ýüplegiň bir näçe görnüşini, ýagny 17, 20, 27, 34 belgili görnüşleri önerilýär. Kärhanada önerilýän önümden hiliniň ýokary bolmagy esasy üns merkezinde saklanylýar. Häzirki wagtda bu ýerde dürüjlikli zähmetin gaýnap çyşmagy şuýlyň 7 aýyna gadanlan zähmet netijeleri öňde bolan maksatnamanyň üstünlikli berja ediljekdigine aýdyň şaýatlygy diýer. Şuýlyň başyndan häzirki döwrçende 26 milyon 262 min 733 manatlyk nak ýüpligi önerilip, bu bardaky meýilnamanyň 114,15 götürüm berja edilmegi. Geçen ýylyň şu döwür bilen deňeşdirilenine ösüş tepkiniň 108,10 götürümi barabar bolmagy aýratyn buýsandyrjydyr. Bu ýerde önerilýän nak ýüplikliň ýurdumyň içerki bazarlaryna hem Türkiýe, Russiýa, Ukraina, Belarusiýa ýaly daşary döwletlere urdurýanlygy dünýä bazarına da bu kärhananyň önümlerine bolan essegiň ýokardygyny görkezýär. Şuýlyň başyndan häzirki döwrçende 25 milyon 983 min 419 manatlyk önümüň ýerleşdirilmegi, 17 milyon 60 min 725 manatlygyň bolsa daşary döwletlere çykarylmagy aýratyn bellärlikdir. Muň özi önürlen önümi ýerleşdirmekde işleň göwnüjay alınıp barlýanyna şaýatlygy diýer. Türkmenistanyň kemeşelik bir taraplyk derejesiniň 25 ýyllyk şany toýuna munasyp sowgatly barýan kärhananyň azy bir dokmaçylary döredilip berileni ajaýyp şertler üçin gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Telekeçilerimiz ilaty günnelik sarp edilýän azyk önümler bilen ýygyderli üpçün etmekde işçilik gorkodýarlar. Bu il ýurt bäkfitli işi Ahaly welatynyň Akbuda etrawynyň çägine ýerleşýän Turan harit nişanly Elem gemisi hususy kärhanasynyň agdy bir işgärlerim özleriniň sallamly goşnatlaryny oşýarlar. Türkmenistanyň finangatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Turan harit nişanly Elem gemisi hususy kärhanasynyň işgärleriniň ýagdawsy tagallalary bilen öndürilýän ady önümleri ýokary hilli hemde tagamlygy bilen aljylaryň arasynda uly islige eýe bolýar. Dünýäniň öten adyk tehnologiýasynyň iň kämil enzamlary oturdulan bir kärhanada häzirki wagtda çağalaryň we ullaryň iň söýgüli imitleriniň biri bolan ýuka kesilen, ýaga gowurulan yer almalary öndürilýär. Aşgabat Mary awtomobil ýolunyň uğruna ýerleşýän bir hususy kärhanada öz işini edber işgärleriň tagallasy bilen öndürilýän ýokary hilli ady önümlerini hyrydar müşteriler barka köpelýär. Kärhanada ýuka kesilen, ýaga gowurulan yer almalaryň bir näçe görnüşleriň önümçiligi ýola goýuldy. Kärhananyň çäginde bölünip berilen 14 hektar ekin meýdanyny önüm taýýarlamak üçin ýetişdirilen yer almalar kärhana getirilýär. Yer almalar dünýäniň ösün tehnologik enzamlary arkaly önümçiligi goýberilýär. Enzamlarda ýup arasalanandan soňra olar ýukojuk görnüşde kesilýär we yer almalar buğa we suwa tutulýar. Ahyrky pursatda bolsa ýukojuk kesilen yer almalar ýörükde ýagda gowurulýar. Gowurulma işi tamamlanandan soňra bolsa olara dürli görnüşli tagam berjiler goşulýar. Büyük kärhanada ýuka kesilen ýaga urulan yer almalaryň alty görnüşi, hatdaky dudly, peýnir tagamly, çeýişlik tagamly, azy guruç tagamly, uýadylan gaýmak we gök ot tagamly hemde bulgar guruç tagamly görnüşler taýýarlanylýar. Taýýar bolan önümler 20, 40, 80 we 120 gram ölçegdäki göze geligli owadan gaplary gaplanýar. İş ümidi barka ilerleýän bu kärhanada häzirki wagtda işler çalçyk ýetasynda alınıp barylýar. Bu ýerde işgärleriň 30-dan gowrak ähmet çekýär. Taýýar önümler buyurmalar etasynda ýurdumyzyň welaýatlarynyň hemde paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sowda merkezlerine uradylýar. Diýarymyzda telekeçilik buğdawyny ösdürmekde edýän il ýurt bähitli alady üçin kärhananyň agdy bir işgärleri gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Garaşsyz kemeşilik bir tarap diýarymyzda ýaş, zekinli estrada aýdymçylaryny ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýän ýanglan ýarym telewizionyň welaýat tapgyrlary guramaçylykda dowam edýär. Bagtyar raýatlarymyzyň ruhy dünýäsiniň galkynmagyny, zekinli ýaş aýdymçylaryň gahrman arkadamyzyň mukaddes ýörlügelerini, berkarar döwletimiziň ýeten belen sepkitlerine bolan çäksiz buýsunjunyň aýdyň ýüze çykmasyny öwrülýän bu bätişiň lewap welaýat tapgyry geçirilip, ol ýokary ruh bilen şatlyk şowkuny beslendi. Garaşsyz kemeşilik bir tarap diýarymyzda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyra bäsişiniň çäklerini ýanglan diýarym telewizionynyň lewap welaýat tapgyry ýurtmyzda aýdymsaz sunugatynyň dawarlanýanynyň aýdyň suwutnamasyny urulup, täsirli we guramaçylykly ýokary ruh bilenligi beslen geçirilip, aýdymsaz höwetçiň ýaş tekinleri ýüze çykarmagy, gahrman arkadamyzyň başy durmagyny, ýurtmyzda ýetilýän belen sepkitleri wasp etmegi, halkymyzyň köp asarlyk taryhynda kemaly gelen
bilen beýik insanperwerligi ýogurlan mukaddes däp desurlaryny, watan söýçülük, merdanalyk, dostugunlyk ýaly häsiýetlerini kämil turgut eserleri arkaly beýan edýän ýaş aýdymçylary seçip almagy maksat edilýän bu bäsešige deslapky tapgalarda ýeňçi bolan ýaş zehinli aýdymçylaryň onsy gatnaşdy. Ýergelen aýsak Türkmenistan betaraplyň bekany ýylynyň iň şowhunly dawarlarynyň biri bolan Ýanglyň diýarym telewizisiýanyň Liverpool aýty boýunça etrap tapgyrlarynyň gurumçylykly geçirilip, oň jemleýiji tapgyryny iň zehinli aýdymçylaryň seçilip alnanyny belläp geçmek möhümdir. Türkmenabad şäheriniň Dowrwap medeniýet öýüniň ajaýyp sahna bezegi bilen utgoşun, geljegine uly umid bildirýän zehinli aýdymçylaryň şerin wadlary bugünkü dawara aýratyn gözellik çaýdyp, bäseše gatnaşçylar arkadagy prezidentimiziň il günümizde peşkeş beren eşretli zamanasyny, ýurtymyzyň şanly ösüşlerini, milli liderimiziň başçylygyny, her bir güni ruwaşlyklara beslenýän diýarymyzy amala aşyrlayan beýik özgörtmeleri, dogonlugy, agzybirligi, tebigat gözelliklerini, temiz söýgüni tarifleýän aýdymlary batýar zamanamyzyň kalbynyň senasy bolup alyslara ýaňsalyp, bäseše gatnaşýan ýaş zehinli aýdymçylaryň nusgu şahyrlamyzyň goşgularyny, şeýle hem halkymyzyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny şöhlendirýän destanlardan ustatlyk bilen aýdan aýdymlary ýaş zehinliň kämillik ýoluna anamly gadam basýanlyklarynyň aýdyn suwtnamasyna urlip, bäseše gatnaşan ýaş zehinliň milli libaslarynyň ýerine ýetirýän aýdymlarynyň mazmuny bilen emele getirýän ajaýyp sazdaşygyny belläp geçmegem aýratyn ýakymlydyr. Bäsešiň düzgünlamasyna laýyklykda ýurtymyzyň tanymal sungu dusatlaryndan ibaret emiller topar tarapyndan hüwüsçüň ýaş zehinliň sahnada özlerini alyp barış usatlyklaryna, aýdymlaryň ýerine ýetiriş aýratynlyklaryna, mazmun derejesine uly üns berilip, ören gyzykly geçen bäsešiň netijesi boýunça emiller toporynyň çykaran netijesi ýaş zehinli aýdymçylaryň ikisi Türkmenabad şäherinden Bayram Ýazmammedow hemem döwletli tarabyndan Babajan Hanmuradow telewizisiýanyň welaýat tapgyrynyň ýeňçileri diýilip eglan edildi. Hemem olar bu bäsešiň jemleýiji döwlet derejesindäki tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Bäsešiň ahyryny oňa gatnaşan ýaş zehinliň ýerine ýetirmeklerini gahrman arkadamyzyň mukaddes ýörelgelerini, Nurany Türkmen dünýäsini wasp edip aýdan ajaýyp aýdymy bolsa, medeniýetimiziň we sungatymyzyň geljegi bolan ýaş zehinliň milli medeniýetimizden we sungatymyzyň hak howsary, hormatly prezidentimiz bolan tüý sürekden çykýan hoşallyk senasy bolup ýaňlany. Hormatly anlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 7 awgustda saat 20-den 8 awgustda saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat gurulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balqan welaýatyny ütkep durýan bulutly howa bolup Demiradaň günmatardan tiýde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal üker. Howa gijesine 19-24 gradus, gündüzine 29-34 gradus. Kenärik taraplaryna bolsa 25-30 gradus maýly bolar. Ahali welaýatyny azken bulutly howa bolup Demiradaň günmatardan tiýde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal üker. Howa gijesine 19-24 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Mar welaýatyny az bulutly howa bolup Demiradaň günmatardan tiýde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal üker. Howa gijesine 20-25 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny az bulutly howa bolup Demiradaň günmatardan tiýde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal üker. Howa gijesine 20-26 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Daşowda welaýatyny ütkep durýan bulutly howa bolup günmatardan tiýde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal üker. Howa gijesine 19-24 gradus, gündüzine 29-34 gradus maýly bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup Demirada kulmatardan tildi sekundda 9-11 metre ýetýän şemal uçar. Hawa gijesine 21-23 gradus, gündüzine 32-34 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 8-ine magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany alşylýar. Edid watandaşlar, şu günler howanyň düzümini, tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 20 götürüm artma bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmak maslahat berýär. Mehriban ileşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň issenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşeretsenýär. Ähli şoň özüne bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun gelişler.